Salam merhaba dogonlar. Giýçäşi edýdilişler. Gadyrdan tomoşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Hemişe bolşy ýaly. Hereke datly Birleşen Demokratik Oppozisiýa güýçleriniň informasiýon görüşdäki Türkmenim adly YouTube kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymyna başlaýar. Merhaba dogonlar. Aslynda giýjäk alym saglyk ýagdaýymy gowdäli ýöne Türkmenistanyň içinden näçe günden bäri aýagallygyna şular ýaly haýyş edip duran watandaşlarymyzyň şo taýdaky durmuş şertlerini göz öňünde tutup onuň şu İstanbulda halkyň adalatsyzlyga garşy, haram tokumyň diktatorlygyna garşy tolgunçylygyň başlanyna şoňa höweslenip ilkinjileň hataryna çykyp soňam şu Farhat ýarlar tarapyndan satylan watandaşlarymyzyň haýyşlary esasynda ýene-de yaramasagam şoňa dözi gelip çykmaly bolduk. Termanlap taýdy edip ýyllap günläp bagyşlan aslynda Türkiýe wagty bilen saat 11-de çykmaly ýöne bolmady. Dogrudanam saglyk ýagdaýym gowdal näme üçin aýdyp bilersiňiz bu döwledem ýöne şular ýaly kesellap dur şular ýaly diýip hawa muň sebäbi oglum bilen çagalar bilen düzde gatnaýas şolaryň kurjogyna gidýän enatalaram şolar bilen deň algamaly zat etmeli. Soňandan suwa düşüp çykyp öýe gaýdy. Çagalaram edil şol sport mekdebiň ýanyna ulokan bir oýun meýdançasy bar. Ýok şu taýda biz oýnajak diýip bize ruhsat berdi 20 minut diýip hawa şeýdi 20 minut diýip haýyş etdiler. Ondan aýtogurukdakilerim näme çagalan göňüne näme etme diýen soň o taýda sen daşaram soğuk kädir berdi. Soğukladym, gepin dümmek bolmasa başga kesel ýok Hudaýa şükür. Soğuklama ýürege düşýär. Onun inni oglumam gowdal, menem gowdal ertirden bäri. Zordan şonda da diýdim şuny garaşdyrmaýyn sebäbi köp ýazýanlar da edýänler bar, ara gatnaşyga geçenler bar, şular ýaly döwletdagy iň bolmanda bir birinji bölüm edip bir zat şuny çykarda gaýrat etdi. Haýyş etdiler. Şoň üçin şol illeşlemediň bir haýyşyny göz öňünde tutmaly bolýar. Indi şu taýda esasy tema sugutnamalara geçmeden öň şu bir şarlatanma kezzaplan başy kezzap bu toran kançita näme diýeni bilýäňiz. Hawa. Şoň üçin meni eger mümkin bolýandan diplomatik dille edep terbiýämi saklap şu maglumatlary dikkatyňize ýetirjek bolýan bir tarapdan şol ýan gaýdyşmy ýaly bir gyzgynym zadymma özümün kendi duýman soň birden emosiýa näme diýmeýin diýen. Hawa mehribanlyk onları bilşiňiz ýaly bu Farhat Durduýew ýa-da Meyman Kuliýew diýilen bir Wenezona çöpdüýbi şular ýaly men öz şahsyma men hemişe aýdýan dogry dämi? Bilýän. Iň bärkisi şu boýnumdaky şu gaplan gözü daşy diýilýär şuňa. Muň hiç ýyly bir nemesi ýok, bir gompolma üçin ýa-da bir näme bilen bir status me olar ýaly zatda. Bulam günüň üçin de ýaramaýar. Bulan hemmesi biziň milli, dini anançlarymyz bilen, gymmatlyklarymy bilen baglanşykly. Gaplan gözü daşam peýdaly daş. Adam üçin ýeni ýerge taýdan bir dyn jalmak, hemişe şäkdiň açyk bolmagy taýdan peýdaly bir daş. Şunam görülmen, şunu görübem, şuňa da götü turup, şundanam nemeden bolýar. Nerede bolup, näle bolan bolup, şundanam özüne argument ýazajak bolýar da. Indi bolýa geçdik o taýny. Indi şol bir video goýup durýar kanalyna. Men bir başyny seretdim özüm. Ondan men bilen baglanşyk ýalan maglumatlar bolman soň başga bir şäher dedim. Ýanymda da Türkmenistanyň öz egindeşlerimiz zatlar bardy. Gowur ütköşüklik boldy. Gowur ädim ädillik. Bir Türkmeniň görüş üçin, bir
gowur wakany ol öňkaýdan wakam däl, ondan soňra ýene bir gowur waka boldy, üýtgeşme boldy. Bir öňüdişlik boldy, ýaman öňüdişlik boldy finansdaýda. Ondan inha diýdik tügeleme hawa aýdylýan zatlar dogry çykýar. Hawa hemme zat dogry çykýar. Pellihana görünni, inni hemme zat özünden bolup gidip otur. Hawa gelin şonu biz öz aramyzda belläliň diýlen Türkmenistan ýa Türkmenistan'a kâli içmek, zat etmek yok. Bizim aramızda olur ýaly. İçenlere de garşy nimem yok. Özmem içdim bir wagtlar. Ýöne häzir men saglygymy gowy saklamak üçin, özümi gowy seretmek üçin içem. Bolmasa muň başga bir nemesi yok. İçen wagtymam çaklanaşa bir zat ýokdy. Owul içen wagtymam. Olar ýaly bir özümden gidýän zat edýän ýa. İçki bolmasa ýaşap bilmeýän, elim aýagym titrep duran adam da. Gepin tümmekleri şolara ýaly şol videoň başyna seretdirdiler. Bizim o taýda öz aramyzda inni begenip, inniki planlary, inniki tepkikleri täzeden gözden geçirip oturýarys. Bir ýerde bir çyýylyk galmasyn, awzat diýip öz aramyzda şolara ýaly onda da ýanky video geldi. Onuň videoň başynda men birazçyk seretdim, men bilen malaşyk zatlar däl o taýda aýdylýan zatlar. Şoň üçin men aýtdym, men bilen malaşykly bolsun bolmasyn, maňa garşy biri men adymy tutup bir zat diýenne, şyltak atanna, tökmet atanna atyp geçdin diýdim. Men şoňa jogap berjek geldi. Näçe gerek gaýtaladym men şunu, dogrymy? Dogry. Indi men gaýtalanda adymy etjek gelýän adymy edýänmi? Ýok. O taýda şol götün tanaman men töweregimdäki adamlara şunça çekilip ilgün bähwetli çekilip görülen zähmetlere, edilýän işlere, öňüdişliklere, üstünlüklere dil ýetirip görüşe dil ýetirýär. Halkyň edýän görüşini. Mahluk, tentek, kançita bizo sen ýaly öz ýa haram tohumyň agry üçin reklama, reyting üçin alganda bar. Owul kuý tonalap ýatan maglumatlaryň üstüne täze maglumatlar geldi Awda Şükürden. Sen türmedäki sen tanayanlardan. Türmede sen bile ýatmary bolanlardan geldi. Inni pikir edip gör. Görüşüň täsiri we çägi niräçeni barp etdi. Sen kimi dizile duzadan bolýan, sen kimiň bilen özüňi deňeşdirjek bolan bolýan? Bara şu bolan bolşuň özüň bu torunlygyny görkezýär, soňra dedi. Indi şu taýda käbir zatlar bardy. Şu käbir zatlar bilen baglanşyklam. Şol günkü gowy öňüdişligi gutla oturan egin neslerimiz, olaňam köp, goşandywa, olaňam köp edýän, bitirýän işi, hyzmaty bar. Olaňam haýşy esasynda käbir zatlara diýdi, bir jogap bersen gowy boljak diýdi. Men şol jogaplary size aslında YouTube kanalynyň şol bildirişler bölümine goýupdum. Ýöne YouTube'daky täze düzüňine görä bildirişlere goýan zadyň 24 saat bir sutkadan soň, gije münneden soň aýrylýar eken. Ýa şol aýrylypdyr. Şoň üçin şol aýryly diýip şunu habar geldi. Menem o zatlar kän ýydarlap duramok bolýar. Onda şol Farhat Maymun dölünün TM House diýip dewletiň taşçakçylaryndan bolan birinden olam bilen mokimden nerden näde barly şoň bilen baglanşykly hamala men bilen baglanşykly diýip şo taýda aýdylan zatlar bar. Şoň bilen baglanşykly men size käbir zatlar aýtmak isleýän. 16 ýyllap diýär şolar ýaly diýär, aýaly diýär. Men aýalym olar ýaly, men olar ýaly adamlara aýal etmege beýledi dursun. Salam beremok, bir köçeden geçemok, bir saçakta da oturamok. Tanayanlar, gowy tanayan meni. Inni men bulada düşünüp bilemok. Tanamayan bir adamın hakkında. Şular ýaly zatlar aýdyp, arkaýyn aýdyp bilýärler. Ne bu tentege bulaýyn Awda Şükürde edilip, bu gowy kançyta myrjygy çykandyň. Muňa bula ol näme diýsen şonu gaýtalaýar, toty ýaly. Bu samsygy oýnaýanlar, bu samsygy oýnaýanlar. Hiç sizde din, iman, Allah gorkusy ýokmy?
Bu birine bir yalan töhmet atanmagyňyz bir naçara, oň bu zatlardan habary ýok. Oň bu zatlardan habary ýok. Bilýäňiz mäder şoň şu zatlardan habary bolsa, şoň Türkiýanyň baş ştaby, Genelkurmay başkanlygy diýär. Genelkurmay başkanlygynyň hem türklerde J, türkmenlerde C harpy bolan ýörüýte bir bölümi bar. Şoň ikinji bölümi wayenny razvedka şol. Şo taýdan almaly, men naçarym bilen baglanyşykly maglumaty. Başga hiç yerden aly bilmeýäňiz. Ýeketek yer bar, onuň şo taýdan aly bilýäňiz. Inni bu maýmunyň dölüni hamala bir ayal maşgala bilen baglanyşykly maglumat berip ýa-da öz fantaziýalaryndan bir zatlar toslap berýän adamlar. Sizde din, iman, wyjdan ýokmy? Bu zatlaryň size gaýdyp geljeğine siz hiç ýyly bunu pikir ediňiz ýokmy? Siziň çağalaňyzda, agtyklaňyzda bolýa. Siz müjerret etip bilersiňiz. Siziň maşgalaňyz bolman biler, çağalaňyz hiç zadyňyz bolman biler. Bu doganlaryna şoň tirkeşýäniň gadyň ay olam ýok diýeli. Ho, bir adam zadyň öňündäki borjyňa sen ahlakly bolmak. Borjyňa. Bular ýalaky wejara bolup näme bilinmez diýýäňizmi? Döwlet baýhan, Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna Pol Cyprian bolan bolsa bilmän bolýar oň nemesi barada ýa bir bilinmeýän, tanalmaýan bir bölüminde bir zadyna işleýän bolsa bolýar. Ýöne o taýda. Men her gün 45 minutluk gün efiri alyp baran adam. Günnülük gün efirde hem telewideniyede hem radioda işlän adam. Men bilen işlänlerden sorap bilersiňiz. Ýöne olaryň bir tarap jogap bermese, başga şotaýda işlän adamlar bar. Ondan men TRT International, TRT Int we TRT Ewrazia kanallaryna işlän döwrümde TRT Int'in Ewraziýan müdüresi ayal maşgala Tansu iller döwründe Dogry ýol partiýasynyň häkimeti döwründe İçeri İşler ministri bolan ýatan ýeri ýa-da bolsun İsmet Sezgin de bir ýaşly wady, şo İsmet Sezgin'in gyzydy. Bizim müdürimiz. Şo men degişli bolup işlän bölümüm. Menem o kanallarda daşardan işledim. Nähili men daşardan işleýän. Olaň men personaly däl. Şolar ýalyky nemede işledim. Ondan men ayalym bu naçaryň o taýdaky işleýänler bilen, müdür bilen, hiç biri bilen ne tanışyklygy bar, ne zady bar, hiç zady ýok. Inni hiç ýyly bu işler bilen daxil bolmaýan bir adama siz utanman, uyolman, şolar ýalyky töhmet atýaňyz. Hawa, siz küntämätäç, küntäzar, siz küntöm tapabileňiz. Şolar ýalyky azap üçin gutaran ýagdaýda 31 baryňyz. Bilýän? Saksofonçy baryňyz. Her kimi özüň ýalyry diýäňizmi? Bulana şoňa jogap. O TRT'de ekrana, her gün ekrana 45 minut gün efire çykýan adam men o taýda. Tanalmayan adam däl. Newjeli siz şu bir meni normal bir tanabilýän adamlary tapıp şolardan men bilen baglanyşykly bir ağza kende maglumat alyp bileňiz. Ha? Ýani ýetiňiz ýokmy? Azatlyk radiosyna işläp başlan döwrümizde köp sana şu Azatlyk radiosyna işläp başlan döwrümizde informasiýa berýän, ýurduň içinden informasiýa berýän adamlaryň 70% şu Türkiýe döwlet teleradio guramasyna işlän wagtym telewideniyeden we radiodan beren gepleşiklerimizi ýygarlap, diňläp, görüp bizi tanap şu döwlet teleradio guramada maglumat getirýän adamlardy. Häzirim şol baza, şu auditoriýa dowam edýär. Hawa, indi şunu adamlar şunça zähmet çekip, şunça mendil geçdiler, indi bular hiç taýda edilen ýalyky göt berenler, şugulçylar, kançytalar hakykaty üýtgedip, öz nemäňize görä, öz planyňyza görä, hojaýynyňyzyň islegine görä hakykaty üýtgederni diýäňizmi? Taryhy üýtgederni diýäňizmi? Ha?
Ya bir de garalap bilerdi diýär. Siz kim? Sizin hojaýynyňyzdan biziň ýanymyzda hiç zat däl. Sizin şu çokunýan, gudraty güýçli hata edýän prezident aparatyňyz bar, şolam hiç zat biziň ýanymyzda. Hiç zat. Dyrnamyzça da ýok şolar. On ilim götü bilen götlü boljak bolan bolup, utanman, uyalman halkyň öňüne çykyp param-param paňlaýan. Bu zatlaň bir soňy bardyr, ýygy bardyr, muňur jogaby bolar diýip pikir edenler. Bu Farhat göt bereni, agdyny ýyrtmaň, götüni ýyrtmaň şuň diýip men näçe gerek näler ýalbaryp oglanlar zatlar tutup dur. Näçe gerek özüne efirde duýdurdum. İşin görýärler sen diýip. Ýok, bu düşünýän. Aýtamandan pikir etdim. Bu diýdim näme o bu ahlak, edep, terbiýe hiç zat ýok. Aýal maşgalar bilen oturanda da telefonna gürleşende de ejeň, bajeň, eýle, beýle, aha. Bir diýdim, hana bir haýkuş etip göreli. Bir edep, terbiýe, etika çäginde diplomatik dille bir gepleşik taýýarlap göreli. Zat diýdik, ýok, bolar ýaly. Gaýtamyň guyrugyna watylan ýaly götüne kese-kese kulan ýaly. Gaýtam jawlap, awa. Eline awtomat alyp daş töweregine atdy. Nişana atmaly. Daş töwereg atmaly ala. Bulam şoň gorkokdygyny subut edýär. Bütün edýän hereketleri, mimikalary, aýdýan sözü, agzynyň hapalygy tuwaletli. Bizim kanalymyzda bizim edýän ilgün bähbetli işlemede dil etiren bolýarlar. Sizin özüňiz hapa ho, sizin özüňiz kanalizasiýa. Onuň bize diýen bolýar. Indi hawa bu katoliklaryň günäsini ýugdurşaýaly gidip neme dinlara, papada, ruhana. Sizni öz günäňizi, öz etmişliğinizi bizim üstümizde atan wagtyňyz, ýöňkän wagtyňyz, ýüklän wagtyňyz, çyrşan wagtyňyz. Hawa siz akçöjüje bolýanlar söýdýäňiz. Siz o jogapkärçiliklerden guturlup o giden haram titullu kançytalyklymyz, şugulçylyklarymyz, saksafonçylyklarymyz, oturwirçiliklerimiz hemmesi hawa bagyşlandy. Allah Taala öňünde indi biz akçöjüje bolup diýäňiz. Arzu ediberin. Arzu ediberin. Häzir men tesvirlere soň geçjek. Şoň üçin häzir aýyplaşmaň ähwaty bolýar. Häzir men programma boýunça gitjek sebäbi gazara otururken ýagdaýym ýok diýdim. Şoň üçin gelip goşan maglumatlaryň diňe sehelçe bir bölümini görkezjek. Ondan soň galan maglumatlar bilen bile men size aňrýany bilen ýetirjek hemmedatlar. Inni şoň soňy näme barýanym bolsa, näme diýerýänim bolsa tapalýar. Suwda edişmelen bolsa men bak. Bu Farhat Maýmunyň döli bu wiç bir hiç adam däl. Men üçin wara şu Ýewropaň köçeleriniň uğruna sıçylyp gidilen boklarça da ýok. Ýöne men bu hojaýynlaryna, muny oýnaýanlara jogap berýän kimleň materiallar bilen muny edenneň, muny edip oýnannan, muny gow edip türmede, eýlede, beýlede öpenneň maňa ýeberen maglumatlary bilen men jogap berýän. Men tek öz jogabym soň. Bu mun öňkü söýgüllerinden bu jogaplar. Indi gowja diňle. Türkmenin kanalynyň videolaryna bak. Ýaňam goýdum, başda da goýdum videony. Kim hakda söz açylýar, suraty, maglumaty, hemmedi bak. Videoň başyna gelýäňiz, görýäňiz, diňleýäňiz. Men aralarda da ýene video materiallar goýjak. Onam görürsiniz. Aýdylýan maglumatlary tasdikleýän. Indi mehriband doganlar. Başlaýar. Balkan welaýatyna häkimlikde işlänne Tagan Durduýew bir näçe gerek öz edenetlikler üçin bir duýduruş alýar. Ýagny bu Farhat öz kakatynyň Balkan welaýatyna häkimlikde işländigini aýdýar. Şeýlemi? Hawa. Inni internetde hemmede tapylanok. Biziň ýurdumyz açyk bir ýurt däl. Şoň üçin internetten gerekli materiallar tap bolanok.
O käwat bu daşary ýurtly aň togulluklarının ýa-da hakerleň zatlaň ondan bundan uğurlayan maglumatlar zatlar ba. Olar bilen bir zat bilse zat etse bolýar. Ýöne umumyň meselem şu maglumatlary käbir ýerden soramda şeýle diýdiler. O indi daşary ýurtdaky watandaşlarymyz aýdýar. Wikipediýa girip gördük Balkan welaýatynyň administrasiýa işlerine, ýokary wezipeli işlerine o familiýada o atda biri işlemändir. Onam yalan sözleýär. Elbetde bu aýdýan zatlarynyň yüzü däl, 1 milyonu yalan. 1 milyonu yalan. Olam näme üçin bular yalançy? Näme üçin bular ýaly pisik? Näme üçin bular ýaly şizik? Näme üçin bular ýaly kançyta? Şolaryň hemmesiniň düşünürüşi subutnamalary bar. Men şolary okap berjek. Türmedäki ýolbaşlarynyň şonu gowy tanayan adamlaryň iýberen zatlary. Şolar menden gowy edip paýş eden soň sen ýaly pikir edýänlere de men gowy jogap berjek. Bärde uruş ýok. Bärde uruş ýok. Näme üçin bize hüjüm edilýär? Näme üçin bular götünden gaýrat bolmasa, hiç zat edip bilmese, götünden gaýraty bolmasa, pulu gutorsa, adamlaryň arasynda awraýdan gaçsalar, maskara bolsalar biziň näkärlerler. Näme üçin? Näme üçin? Şonu bilýänizmi? Bileňiz o. Belkem bilesiňiz gelen o. Bilenmi? Bular oýnap ýöjükdirýänler bar. Olar arada da intak materiallar bar. Olar maňa nam ýok eden olar wagtynda näme diýen olar? Sen amaň wagtynda döwletde işledi, o işledi, işlende näme? Men agam aýratyn diýala, men özüm aýratyn diýala. Her kim özüne jogap berýär, her kim öz aýagyndan asylýar. Men agam şo taýdaky korrupsiýalary Niýazowyň ondan soňky dowam etjek rejimine boýnanman soň işinden aýryldy. Soňra Magdukulýewler bilen bile syýasy görüşe gatnaşdy. Agdukulýew göňetmeçilik etjek bolýanlar zatlar, eýle-beýleler olaryň çykdy. İlki öz götüňi tanamaly, ondan ýyla at takmaly. Mana ýadyňdan çykarmaly hiç şo. Indi uruş diýilende bärde uruş ýok. Biz risk bilen her daryň özünden nam gowy tanayan. Atkulýuçka bolup özünden gidip beýhuş bolup, serhoş bolup gidip çaşyp, saçyp, syýyp ýatan wagty şo ýagdaýyny bilýän risk bilen bile biz özgüderli ýagdaýda haram tohumyň öz maşgala agdalarynyň eden etdiklerini prokurorlar, İçeri işler ministrligindäki käbir wezipeleň eden etdiklerini ýylyna halka dünýä ýetirip başladyk. Şundan doýunçalyk bolurlar. Şoň üçin bize süýkenip başladylar. Gawat gelenlerde. Meni tak bilen hemmeniň jogabyny berjek ýönü. İlki bilen häzir şu zatlara bir okaýyn men näme diýe? Russiýa. Sen tanayan Russiýa sagja bol. Sen tanayan ýönün tak bir bagyşlap bolan bir poknama diýilen bir kitap bar, ruhnama. Şonu okap, aňy bütün kiletkeleri, öýjükleri poklanyp, pok bilen zäherlenen köpçülik bar. Şolar düşünenok näme diňmi? Şuňa şulara ýalakada çykyp diýär, ol adamyň ol töhmet bilen, aýdylýan zat bilen hiç il baglanyşy ýok. Şoňa da akly ýetenok. Çigit ýalam akly ýok bulan. Bulan kellesinde beýniň ýerine bir çip dur, çip. Ya da bir otaýda bir şoňa meňdes bir näme datçyk dur. O iýmeli, saçmaly, jynty gatnaşyp şu 3 funksiýada näme berýär. Bolly başga zat ýok, mal ýaly. Şolara düşündirjek bolýan men. Bolmasa sen tanaýanyň, ulylyň tanaýanyny, näçe wagtdan bäri men kameralan, mikrofonyň öňünde işläp görünmi. Bilmeýän azmy, milyonlar çaba. Ýöne bärdäki maksat başga aýdyşym ýaly. Biziň haram tokumagy ýygyderli ýagdaýda indirýän zarbalamy prokuratura işgärleriniň, içeri işler ministrliginiň işgärleriniň eden etdiklerini paş edişimiz olara gaty erbet täsir edýär. Şoň üçin bize bir ýerden gaýta ol bermeli.
Ine bu götü okkullan gaýta ol beren bolşam suyu öýleri ýaly bilen gaýta ol. Propagandacıga mözi ýaly, tökmetçiге mözi ýaly. Şoň üçin Farhadyň kakasy Balkan welaýatyna häkimlikde işläpmişin. Indi şol häkimlikde işlän diýen bir Durduýew bilen baglanşykly şeýle maglumat bar. Bu Balkan welaýatynyň häkimligine işlände Durduýew bir näçe gezek öz edenetlikleri bilen berk duýduruş alýar. Şol ýogurda döwlet howpsuzlyk edaralarynyň özüne berýän duýduruşlaryna garamazdan Durduýew edil öňküsi ýaly haramçylyklara, kontrabanda, künti jelepçilige, kezzapliklara, paraxorlugy öňküden beter batly dogam edýär. Edil şu oglunyň kejeşi bar, iştady düşünen kejeşi ýara bilip bilme. Götün ýyrtyrjak bolup, el şolar ýaly olam kejeşi. Kejeşi hazam beter şolun tersine gidýär. Balkanda öňürlän türkmen el halalaryny Azerbaýjana äkidip satýar. Deregine Azerbaýjandan gyzyl altyn getirip Türkmenistanyna aýlatýar. Balkan welaýatynyň merkezinden 2-nji we 3-nji ýaş aýallaryna 4 otogly ullokan sygyryp duran jaýlar sowgat alyp berýär. Farhadyň kakasy Ilýan Durduýew Balkan welaýatyna häkimlikde wezipede gaty gyska wagt işleýär. Oňam sebäbi şol gyskajyk wagtda hiç kimin etmäge ýetişip bilmejek görünüşinde rekord derecede, rekord diýilikde bir kanunçylyklary, ogurlyklary, talaňçylyklary, kontrabandany, küntüçilikleri, jelepçilikleri, haramçylyklary üstünlikle amala aşyrýar. Hayran galyr ýaşaýdy. Şoň üçin derrew muny bir näçe aýyň içinde aýrýarlar. Sebäbi bu Farhat Durduýew Meýmankulyýowyň tohum tijinin agzy we eli ayagy haramçylyklara ozollan märi diýsen ökde we alaşan. Indi şaýda käbir nemeler bar. Dürli garaýşlar bar. Ýan gaýdyşmaýaly. Wikipediýada Balkan welaýatynyň häkimliklerini alyp baran adamlaryň içinde, çinowniklaryň spitekleriniň içinde ýok. Bolman biler. Bular tohumy bilen, diňe bir tohumy bilen däl. Durduýew, Meýmankulyýow, bular pul üçin ola at familiýa ütgötmek ekeni. Bular var, indi dini imana ütgöder diýjekler, bularda dini iman ýok. Perda edip biler, bular pul berden, oho, intak bilen durup pula nähili zatlar edenliğini men size aýtyp berjek. Durun antak, dur. Öz hakyky kakasy däl, näçinji kakasy, näçinji kakasy däl, kakasynyň garnaşymy, nämetimi bildirýän zat ýok. Bulan haram maşgalasynyň yörüýtü haramçylyklarda yetiştiren şaýkalary bar. Okuwçylary, talipleri, öz okudan şolara ýaly haramçylyklary öwreden ullokan giden bir topar şaýkalary bar bular. Şolar häzir Farhat kontroldan çykdy, Farhady gysagly ýagdaýda kontrol astyna almaly aýallaryna şu wagt şolar batyş edýärler. Men bir wagt aýtdym, Farhat, seni alýarlar. Gysmaly ýeriňe gys. Bolunny, gysmaly ýeriňe gys. Mundan meter oýnatky bolmady. Men muň Abdüşükürde bular ýaly bolany nerden bileýin? Öň bilen mokdum, batylandy da bilýärdim. Öňe edil bular ýaly jikmejik canly şaýatlar bilen men ýüz görüşüp bilmedim. Indi görüşdüm. Onun innem näle şu soňky çykyşyndan soň adamlar maňa duýgudaşlyk gollaw höküminde. Döwlet baýgan seni Türkiýe teleradio guramasynyň kanallarynyň we mikrofonlaryny şol wagtda da azatlykdan tanaýar. Onlarça ýyllar näri men iş tejribem Farhadyň ýaşyndanam aňyrda. Awa götün tanany. Şoň üçin aýtdym. Adamçylyk edip tana götüňi, gys götüňi diýdim. Hetdiňden açdyň diýdim. Bolledinni diýdim. Alýarlar sen diýdim. Onda da parang bolýar. Näme üçin alýarlar ona aýtjak. Indi gelýär şu materiallarda bir adamyň suratyny gördüňiz.
şol bildirişlerde, materiallarda bir adam mady. Farhadyn Kakanyň doganymy, garnaşymy Durduýew garaz şolum. Ramazan Durduýew. Aşgabatda ministrler kabinetinde işläp beren Kakanyň doganyny köp duýduruş berýärler. Ýanky Balkan welayatyndaky haramhor ýöne rekord täzeläp ýör. Ay şoňa bir haýkuş edebery, ola bir hemmämizi mazhar etjek bu. Wapşe hiç doyanok, dolanok, ol wapşe ol adam kontrol et bolanok. Uçtu gitti, gayret et şonu. Bir gaty köp göze başa düşýär diýip rejimin adamlary, howpsuzlyk işgärleri ýol başlar. Şol Aşgabatda ministrler kabinetinde işleyen deputat olan bir şo Ramazan Durduýew. Şolun garnaşy bar. Garnaşy näme Kakanyň indimi doganyny bilemok. Bildiren okman kimdigi. Şonu naýy edýärler. Ay bolam haýkuş etjek bolýa, ondan ol birazjy pul gördü, zat etdi, mesligine çydaman. Ay muňa da sen kim ay zat bilenmejek diýenlerde. Ondan olamaýdy ýa men näme hiç täsir et bilmedim diýe. Ondan edir oglu Farhadyň bolşaly diňe haramçylyga ýapyşyp ýatan soň ýokardaky dogan garnaşyna seretmezden Kakasyny Balkandaky ýaglyja wezipesinden kakyp goýberýärler. Ondan soň Ramazan Durduýew hem Milli Mejlisiň deputaty we hökümetdäki wezipesinden daşşaşdyryp paýtagtdan kovup Lewaby berýärler. Lewapda Seýdiň nefti gaýtadan işleýän zawodyna dürli wezipelerde işläp ahyrynda bular haramçylykda düdüdüň nawa bular ordinarius professordanam ýok orada. Gowy özüni tanadan soň muny şol Seýdidäki nefti gaýtadan işleýän zawoda müdür edip goýýarlar. Müdürke Türkmenistanyň ýasama prezident saýlawlaryna oýnatly kandidat dalaşgär bolmalyň rol berilýär. Şol adama Ramazan Durduýew, Farhat Durduýew şol pursatda halkara guramalyň hem interneti aktiv bolanýandan arasynda çiğişip ögünýär. Garnaşym prezident dalaşgäri boldy. Inha şu geljekde prezident, bu bolmasa men prezident bolýan diýip. Şoň üçin muň ýanynaky taşjakçylary öz ýaly çöpdüýlerim nam ýok eden bolýarlar. Virtual prezident Murat Kurbanow inha sen ýeriň şol alýa zat, aw ýeriňi alýa we zat eýle beýle. Arzuwy ýaly bolýarlar. Götükülüsünde göňü kaptanyny diýen bir söz bar türkmende. Hawa. Şoňsy bilen Türkmenistanyna islam zadymy ettirip bilýän halkara guramalyň işgärlerine, halkara guramalar bilen işleşýänlere ögünýär. Öz Türkmenistanyň watandaşlaryna ögünýär. Köp adamdan pul alýar. Indi men seň planyňy işe ýerleşdirjek, wezipesini beýgertjek, okuw sokjak, onu etjek, bunu etjek, hetdi hasaby ýok. Mutkorlugy öwrenen abylar, aram gazanjy öwrenen, iliň hakyndan, halkyň dawana ýaşap, keyp edip öwrenen abylar. Şeýdip adamlar ağlaýar. Farhadyň bu ýalanyna özüni ağladan hem oýnadan gaty köp boldy. Ýöne köy watandaşlar bolýar. Ýöne köy watandaşlar adaty ýagdaýda kabul edýär. Sebäbi bular hökümet enata bolsa halk çağa, ýagny enatasy bolmaýan yetimler ýaly eýesiz öz başyna önü besen adamlar. Bulara hiç kim eýe çykmadyk, öwretmedik, hiç taýdy durmuşy daýdy. Şoň üçin geçirimlik edip muňa düşünse bolýar halkyň ýagdaýyna. Ýöne halkara guramalar bilen işleşýänler köp zady görüp berler daşary ýurtlarda. Siz nädip şu Farhat ýaly maýmunyň dölüne özüňizi alladýaňyz, oýnadýaňyz, öz eden gurrunlygyňyzy, gepleşikligiňizi, planlaryňyzy, edilmeli provokasiýalar bilen araşykly aýdýan, öwredýän, nähili provokasiýa etmeli, nähili provokatorlyk etmeli, nähili yalan propaganda alyp barmaly, şuň tehnikalaryny öwredip gürleşýäňiz, öwredýäňiz, şu zatlaryň hemmesi ýazgy edilýär we prezident aparatyna ýetirilýär. Farhat tarapyndan prezidentlige dalaşgärlik hökümine oýnaýar. Hani sen özüň
diktatura karşıdyňa. Hani siz aktivistdiňiz da, siz haramdagalara karşıdyňiz da. O näme üçin sen Türkmenistan'daki Berdimuhamedowlaryň üçüncü diktatorluk boljak häkimetini reklaması üçin özüni oýnadýan Durduýewiň arkasyndan ýöňünýän. He? Şoňa sen bar aktivistliňe düşünçiň aý bolýar. Bu orada kimden näme sorap otyrma? Menen bolýar. Hawa, şoňsy bilen Türkmenistany sen da netdirip bilýän ögünýä, ondan Farhat özüne galp habarçy diýen şahadatnama taýýarladýar. Badyny alyp bilmän habarçy korrespondent diýip bir şahadatnama bardyr. Siz videolara, bildirişlere sereden bolsaňyz şo taýda bar. Häzir göreli. Şu taýdan men häzir arhivden tapsam size görkezjek şol şahadatnamany. Şol şahadatnamany özü galp ýol bilen ýasaýar. Şo şahadatnamany. Ine şol şahadatnama, ine. Teredin? Ine. Şo şahadatnama şo. Ýasama galp şahadatnama. International Society of Human Rights Defenders diye. Adam hukuklaryny goraýjylaryň diye halkara diye raýdaşlygy diýip bir nemejik goýan bolýar. Aw peçatçyk, eýlebelejik, saatçyk. Ondan şu gola seredin gola. Gola seredin. Birinci klasdaky tupoy gömük biriniň edil şoň goly ýalyr. Seredin. Gowy edip üns beriň şoň. Ondan şu taýda bir adres bar. Hamala şol nemen adresi ýaly. Guraman ýa bileleşik näme bolsa şol. Indi bular bir zat ýadyndan çykarýar. Men Şwesiýada ýaşap gatdym. Germaniýadan ýok, Şwesiýada ýaşadym. Men Şwesiýadan gaçyp atalga soradym. Näme üçin? Şwesiýada Türkmenistanyň ilçihanasy ýok. Arkaýynda rejimiň adamlary pul zat aklap bilen oklar, biznes edip bilen oklar, siyasatda da olar ýaly bir nemeleri ýok. Germaniýadaky ýa. Şwesiýada diýip men iň azyndan bir özüme gelýänçem Şwesiýada bolaýyn, soň başga ýurda geçmeli bolsa geçäýär diýip men Şwesiýaga gidem soň men Şwesiýany googleýän. Muny Google'dan zatdan gözlede oturmaga gerek ýok. Şwesiýada bular ýaly neme ýazylan adres ýazylan. Bu taýdaky hemme maglumatlar ondan bundan toplanyp taýda edilip registrasiýa nomery adam beren bolupdyr. TR diýen bolan oho. Bignen çaýyrman diýen bolýar, uly müdür ýagny generalny direktor diýen bolan bolup, ol gol çekendem şoňa birinji klasyň okuwçy. Wah, wara günüňize ýanaýyn. Kançyta senem şol kançytalyň wara, şol ýalan zatlar bilen, şol galp dokumentler bilen meşgul bolup görüşüm. Ina suwutnama şolar ýaly halkdan gelýär. Halk berýär suwutnamany. İnternete çıkıp yalvarlanok maňa şon tanayan ma bolsa men bilen gürleşsen şon aýypla biljek zatlar ma bolsa şon aýyna çalyň gelin bile diýip olar ýaly çağırş edilen. Oňa ejizlik diýilýär, hakyky kançytalyk diýilýär şoňa. Ejiz adamyň hereketi. Badyny bilmän töwrüň näkilere de ýanky ýasama, habarçy, korrespondent, jurnalist diýen şahadatnamagy taýýarlap köpeldip berýär özü. Şo şahadatnamalaryň birini maňa Juma tapar görkezdi. Adam şolar ýaly zat berdiler bolýan. Nähili şu bir ulant bolýam, şuň peýda bolýam diýip sorady. Men birinji gezek Juma taparda gördüm, ýok diýdim. Juma tapar bu duruşy bilen neme? Elinde hiç zat bolmanyň o şolar ýaly galp ýasama, ýalan dokument bolanlar. Bilýän? Diýip men şondan soň aýdypdym. Inni geleliň Farhada. Bu Farhat nädip bular ýaly meşhur boldy. Nirelerde işledi bu. Birinji bölüm galanyny sen özüň üstüne ýetirersiň. Farhat Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Lewap vilayatynyň şahamçasynda gysga wagtlyk işlemeli bolýar. Bagty çubuk olam nähili şu haram tohumlary. Bular tohum tiýiji bilen
gaty uly, güýçlü, pully, köp pulluň zatlan aýlanýan yerlerine bular adyny, familiýasyny, zadyny ütgedip öz milli aýratynlygyny görkezýän at familiýalaram ütgedip türkmen öz ady meňdejek bolup zat edip şular ýalaky öz haram bähbidi üçin kim bolanda näme? Afrikalı bolanda näme? Nireli bolanda näme? Aýjan kakyň haýsat goýan bolsa şolundan näme? Näme adyny ütgetýän haramçylyk üçin? Ya götüňden, guyrugyňdan gorkup. Balam mara 200'lü. Ay bolýada. Indi Farhat Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Lewap vilayatynyň şahamçasyna gysga wagtlyk işlemeli bolýa. Çakdan aşa pul ogurluklaryny öz başyna müdürüň adyndan ýasan ýanky galp jurnalist diýip, habarçy diýip dokumentçik bara. Çadatnama şolar ýalyk. Bu şo taýdan ýöwrenen Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Lewap vilayatyndaky şahamçasyna bu akademiýanyň üstünläki derejä çykan ogurlukda, kezzaplikda, yalançylykda, adam satmakda, himme zatda, satançylykda diýelim hiçgaça. Çakdan aşa pul ogurluklaryny öz başynda müdürüň adyndan ýasan galp dokumentler bilen amala aşyran üçin gysga wagt işlemeli bolýar. Gaty gysga wagt işleýär o taýda bu. Howpsuzlyk ministrliginiň girliň bölümünde işledim zat diýär. O taýda häzir men sana aýtjak. O nähili işläpdir o taýda. Onam size aýtjak. Diň o taýda ide Türkiýede de işledi, olara köp hyzmat etdi. Ona määr size aýtyp berjek. Gorkuda da morlandy. Pesen näme üçin şahatlyk şyhyfyň diýä doglan günni gutlaýan diýär. Sana gowy söz aýtmaly aslında şu wagt. Şu Farhat ile balanşykly iş gidip durka sen aýdýan zadyň şu. Bilýän? Şatlygyň oýnatgysy bolanlaram Farhatam şeýle. Farhat näçe pul aldyň şatlykdan? Aýtda erkek ýaly çykyp, olar ýaly bolsun, he? Näçe pul aldyň? Häzir video goýjak. Şatlygyň dogulanyny näme üçin gutlanymy düşündirdim şo taýda. Şo videoda näme üçin gutlanymy? Siz siýasata düşüneňiz, diplomatiýa düşüneňiz, hiç sada düşüneňiz, diňe götüňiziň deşiginden teredýäňiz dünýä. Şo taýdan nähili uýs gelýän bolsa, şo taýdan näme görýän bolsaňyz, himme zady şoňa meňdetjek bolýar. Olar ýaly dünýä ýok. Ýalňyş ýaňyz, olar ýaly dünýä ýok. Bazarda 6-njy bölüme şugulçylyk edýänler Farhadyň çenden aşa metrge wejera bolup kontroldan çykanlygyny 6-njy bölüme aýdýarlar. Bazarda 6-njy bölüme şugulçylyk edýänler soň Farhat ýene hemme işte bolşaýaly çenden aşyp uranyna arz şikayet edýärler. Farhady ýydarlap başlaýarlar ondan soň. Indi döwle ne gelýär? Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň merkezinde Türkmen awadyň sentrinäki häzirki kenar restoranyna oňam 2-nji etažyna 6-7 sany küntüjelep bilen banket gurnap keyp edýärler. Farhatdaňlar. Tutuş restorany öz keypide ýapanlygyny bilip, muny ýydarlap beren 6-njy bölümden işgärler derrow Farhady video ýalga düşürýärler. Ondan naşaryn özüne getirip berilýän haram gazanç eden pullaryny sanaýan videolaryna çeldi. Bütün aýplam üçin gerek bolan ähli subutnamalary ýygnap jemläp alýarlar. Soň yeterlik aýplama materiallary jemlenip Türkmenawat şäheriniň öňkü 3 punkt raýonynyň çägindäki Ogolky Ablastnoy vilayat keselhanasynyň ýanyna täze açylan, birinji gerek açylan Fitch House var. Şo taýda Farhady gapjap tutup alýarlar. 3 gün soraga çekilýär. Soragda Farhat ilki bilen bankdaky öz bölüm başlygyny satýar. We öz ukuyplarynyň gurrun berýär. Öz ukuyplarynyň, maşgala agzalarynyň, tohum tijiniň ukuyplarynyň maglumat berýär. Operativlik berýär. Şonda Farhat bilen bile
adam satışçyklarda aňsat hem üstünlükli işleşip boljokdy bu wagtda oň delasyna ýörüýte bellik goýulýar. Soň Farhat Abdüşükür türmesine ýeberilýär.